Salam. Men Gydalgul. Meniň bugün dünýä iýnenime 23 ýyl boldy. Ilki bilen men dünýä iýniren ejem jana. We 6 ýaşymda meni sahna taýýarlan kakam jana sag bolsun aýtýan. Elbetde men durmuşum notal sakypalardan noly. We üstünlüge barýan ýolumda o günler men boldy, kynçylykly günler men boldy. Belki de men siz üçin şansly bir adam. Ýok. O beýle däl. Emma ençeme ýatylmadyk geceler. Yürek bilen adap edilen işler ýatyr. Ýöne bobardyňa başlanajy diýip alasym gelýär. Men bir dada aýtsam, men aýdym aýtmak söýýän. Men bu owadan durmuşy söýýän. Men bu asuda watanymyzy söýýän. Sawuldurmuş maňa berenleň üçin sawuldurmuş, meni gollanyň üçin sawuldurmuş, her doğan günüm üçin sawuldurmuş, Hemme dada üçin sawuldurmuş. sawuldurmuş maňa berenleň üçin sawuldurmuş, meni gollanyň üçin sawuldurmuş, her doğan günüm üçin sawuldurmuş. Başymy dik tutmana, arzularıma yetmene, şunüme erteme, adım koyup gitmene. İyi söýgüsün almana, abrayı kazanmana, sen kanatları ürettin bana. Sawuldurmuş maňa berenleň üçin sawuldurmuş, meni gollanyň üçin sawuldurmuş, her doğan günüm üçin sawuldurmuş. Jan Allam, maňa her bir täze güni bagşlaýanyň üçin, sen howaňdan dem alýanyň üçin, meni hiç kaçan ýalňyr goýmaýanyň üçin, birinji gadamymdan soňky demmeçen ýanymda boljagyň üçin, saňa çäksiz şükürler edýän.